Orsiýetden Türkmenistana gelýän ýokary derejeli resmiler bu ýurtda rus diline ulun berilýändigini aýdyp, Aşgabatda ýerleşýän Pushkin adyndaky mekdebi tutuş sebit üçin görelli edip gorkodýarlar. Bu Orsiýetiň daşary işler ministri Sergey Lavrowyň Aşgabatdan soňky saparyna hem şeýle boldy. Emma yerli synçylar bu meselede dol hakykatyň aýdylmaýanlygyny, Türkmenistanyň rus diline bilim almagyň görülmedik derejede çäklendirilýändigini, beýleki etnik hallyklaryň dillerini sapak verilen mektepleriň bolsa doly ýapylanyny habar berýärler. Aleksandr Sergeyevich Pushkin adyndaky mektep barada aýdylanyny Adatlygyň habarçysynyň maglumatyna görä, bu mektep Türkmenistanyň däli Orsiýetiň maliýe serişdeleriniň hasabyna guruldy. Mektebiň 250 çemet işgäri Orsiýetden daşary ýurtgal ýutasyny aýlyk alýar. Ýagny olaryň aýlyklary her aýda bank kasaplaryna Amerikan dollaryna gelip gowşýar. Aşgabatda rus mektebi barada gurrun edilende ýene bir agdalmaýan zat bolsa, ol ýerde esasan wezipeli adamlaryň çağalary okuýar. Okuwçylaryň 60-65%-ni türkmen emellarlarynyň ogul gyýdylar düýýär diýip Adatlygyň habarçysy bilen görleşen bilim resmiýeti aýtdy. Onun tasdiklamagyna görä bu mektepde okuwlar Orsiýetiň bilim ministrliginiň tasdiklan mektep programmy esasynda alınıp barlýar. Okuwçylardan edilýän talap ýokary. Bilim berlişiniň derejesi türkmen mektepleri bilen deňeşdirilenine kän etse gowy we üstesinde çağalar rus dilinden başga ingliz dilini hem gowy öwrenýärler. Şu ýagdaý hem türkmen emellarlarynyň öz çağalaryny türkmen mekteplerinden, üstesine çärelerden halas edip Aşgabatdaky rus mektebinde okatjak bolmagyna sebäp bolýar. Rus mektebinde çağalaryň okajak wagty köpçüliklerin çäreler, dawara şowhunlar, prezidentiň kitaplary bilen owurlanmaýar. Bu häzirki şertlerde ýagdaýy bar adamlaryň çağasyny edip biljek iň uly sowgady diýip bu mektepde gyýda okuyan Aşgabatlyny Adatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Sol wagtda yerli çeşmeler bu mektebe Aşgabatda ýaşaýan rus dillileriň, etnik adlyklaryň wekilleriniň hemmesiniň çağasyny yerleşdirip bilmeýändigini sebäp ol ýere çaga yerleşdirmegiň goşmaça çykdyjylarynyň bardygyny habar berýärler. Rus mektebine okuwçy yerleşdirmek üçin berilýän paranyň möçberi ýylla ýokarlanýar. Ödem bolar parany diňe dollarda kabul edýärler diýip anonimlik şertinde görleşen bilim resmiýeti Adatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Bar bolan maglumata görä Türkmenistanyň rus diline diňe Pushkin adyndaky mektepde sapak berilmeýär. Millet rus bolan ýa öýlerini rusça urlayan çağalary çalarak eglişik edilýär. Ýagny olary türkmen mektepleriniň rus klaslaryny okumak mümkinçiligi döredilýär. Emma olar Türkmenistanyň mektep programmy esasynda okutulýar we çärelerden, ideologiýa ýuwrulan sapaklardan, mejburi eýdirilýän türkmen eşiklerinden halas bolup bilmeýär diýip çağas şeýle klaslaryň birini okuyan yerli jurnalist Adatlygyň habarçysy bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Onuň sözlerine görä bu klaslarda hem yerli türkmenleriň çağalary agdyklyk edýär. Rus dilinden tapawutlykda Türkmenistana garaşsyzlyk ýyllaryna beýleki etnik adlyklaryň dillerindäki mekteplerin ählisi ýapyldy. Muňa anyk mysal getirmeli bolsa, Türkmenbaşy etrawynyň goşu obasyny, yerli gadaklaryň köplük bolup ýaşaýan ýerini 600 okuwçany ýetlenip burulan mektepde häzir 12 sany çaga okuýar. Gadaklar işsizlik zerarly köpçüliklerin göçüp gitmelerinden bu mektepde 600 çaga okuýardy. Sapaklar gadak diline geçirilýärdi. Indi bu türkmen mektebi. Onu diňe 10 okuwçy okuýar diýip Adatlygyň Balkan vilayatyndaky habarçysy aýtdy.